Hormatlyň lejiler Gürgistanyň gün ortasynda Oşda we Jalalabatda etni közökler bilen gürgizlaryň arasynda bolan gadly etni gary çakmysyklardan wäri beýsil geçdi. Ýurdun prezidenti bu sene bilen barlyk deden çykyşynda ýaraty agdy berlige hem de jewitlige çağıryar. Temany kärdeşim Sahra dogam Prezident Almazbek Atambayev qırrgıanın rayettlerini bittövlü ve paraxıçılağı saklamağa çağırdı bu çağırış qırısanın yoğudun gün 5 bəşül munnun ün etniki qırgıdıların ve özvvekllerinrin arasında olan ganan döküşklü çaqnışların yıl dönümünü belliən senesin didi 10un ciunda eden beyannamemasında Atambayif özvekləri halas eden qırgız maşarıları ve qırgıları xalas eden özvek masşarıları özllerinin etnik değişliğinünden adım kərçling ve mertevənin has müöhümdünü tassiqladılar deydi Bizden basa hichkim Qırgızistan'da parahaçılığı ve avadançılığı saklat bilme deyip, atanbaif bişkekte geçirilen davarı daydip, yurdun ve halkın bitövlüğü herver öydön, herver köçödön, herver oğodön ve herver şehirden başlan yar deydi. 2010-ci yılın iyun ayında Qırgızistan'ın günortasındaki Calalabağ şehrini volan etnikara çaknışkların duamında 400-dön qovrak adım. Esasan, özvekler öllürülü ve 14-mün adam öz öylörünün göçmeye mecur olubdi. 14-a adam yitirim olubdi. Atambayev doğruluklarının quramaçıları iyiru giyiş cevap kerçiliğe çekilirlir deyip, ozolum edişiyalı önkü prezident Kurmanbek Bakiyifi ve onun yararlarını aypladi. Oştaqı qan döküşüklük 2010-cı yılın aprel ayına olan protestlerin neticesində Bakifin həkimiyyət başından çetiləşdirilməyinin idiyanı dörəbdi. Bu yaqda 5-16 milyon ilatlı qarib qırıqda sanın zorluqlu bulan bucurluğa batma ulan bağlı xuvatirlənmaları güyüşlənürübdi. Şul dövrdə qırıqda san Amerikanın Birləşən və NATO-nun uvan sandakı üpçünçlüyünün mühüm yolu olubdi. Bakiyev siyasi taydan durnuksuz bu postsovet ýurdunyň häkimet başyna protestleriň dowamında 2005-nji ýylda geçipdi. Bakiyev döwlet başynyň çetleşdirilenden soň Belarusa gaçyp çykdy we öýüdiniň käbir maşgala agdarlary bilen şol ýerde ýaşaýar. Bişkekdäki dawarda Atambayew 2010-njy ýylyň konfliktine başga milletleriň wekillerini goýran we eden 14 çadama prezidentiň sowgudy hukmyny sagat goşurdy. Atambayew milletçi aktivistleri tanqid etdi we olary galp watançylar diýip atlanlarda köpçülük olup yurdun gün ortasında yaşayan etnik özvekler gırıda sanın ilatının 14 götörümünü emele etiriyalar. Orslar hem yurdun etnik adlıklarının ulu toporunu emele etiriyalar. Amerikanın Birleşen Ştaatlarının gırıda sanaki ilçhanatının resmi web saytına çap olan beyanlamada gırıda sana kanunun hükmür cinsi ve dini hukukları saklamağa çağırş ediliyar. Şunlar Merkada e Azia Saparediyan Birleşen Milletler Uramasının Baş Sekretari Ban Kimmonun 10-cu 11-ci yunda qırgıda sana barmağına araşılyar. Hormatlı dinleyiciler, kardeşim tekrar anlayın. Orsiya Federasiyasynyň daşary işler ministrliginiň resmi gökeli Aleksandr Lukasiewç habar berdi ki, işler bilen söhbet döşlükde Transkadar gaz geçirjisiniň gurluşy goýunça bir taraply hereketde geçilmegi, täwitiň ýurtlarynyň arasynda bir-birine bolan anamy oýpurar diýdi. Mehrmul şärh zon kaylarda türkmen san dün Ýewropa Birleşigi bu urda akmatla hatlar haç çynır gap başlady Temani kardeşim gözel dogam ettirär

Kazaklar Hazarlılara strategik partner hükmünde özlerini tekli verip, olara siyasi girdecileri vada beryan bolmalı deyip belledi. Şeýle de Lukaşewiç gaz degişli meteläniň ekologiýa tarapynyň ähmiýetini nyktady we onuň töwerekdäşi täsir ýetirmeýänligi barada çap bolan maglumatlarda subyektiw pikiriň agdyklyg edýänligini bellep, ekologiýanyň üstünden siýasat elkinç basyş edýär diýip resmi maglumatda etdi. Ортетин да сырешлер министрлигинин ресмийетинин бу чыгышы туркмен гадыны хадыр деңизинин үстүнөн Европа актырмак барада Туркменстандын ва Европа билелешигинин арасында кеплешиктердин кечирилмегинин изянына гават келди. Европа билелешигинин энергия вице-президенти Марус Шефчевич май айынын аягында Ашхабад деген сапарында biz өз ары говы түшүнчү ярыс өз экспорт мүмкүнчүлүктөрүн диверсификация мөхүм. Европа билелешиги үчүн болсо өз импортторун диверсификация ören wajypdip dip Şirede Sheftchevich Yuropa bilen işleriniň türkmen gaadyny, Xadyr deňziriň astından Yuropa akdyrmak ýeşine dogry goldaw berjekdigini safarynyň ýeýdiany etdi. Оның яна бир чыгышында айтмагына өрә Европа билешегенең 2019 елдан башлап Түркменстандан тебиге газ алып башламагына карашылар. Май айында Шхаватта Түркменстанның Әзербайҗанның Түркияның ва Европа билешегенең арасында энергия урынын хезмәттәшлек декларация гол шәкелди ва Түркмен газын Европа актырма буенча дислап кылалашың тасламасын тайярламагың үстүндә билелектәки иш активләштермәң зәрурлыгын ихталды. Баку ва Шхават Газ geçirjiýiniň öz territoriýasynyň geljek döwletläriniň özara ýa-da laşyşynyň ýeterliklidiginiň iňtiýarlary. Örsiet we bu pikir bilen ýa-da laşyşmaýarlar we gaz geçiriji proýektin diňe Xazar ýa-da döwletleriniň ähliýetiniň razylygy bilen amala aşyrylmalydygy nygydarlar. Örsietin daşary işler ministrliginiň resmi wekili Aleksandr Lukaşewiç 9-nji iýun deden çykyşynda Xazar 5 döwletiniň liderleriniň 2014-nji Astrakhanda Astrakhanda samit dedin deden beýanamasyny ýatlady. Dengä kenariya döwletleri Hazaryň iň möhüm meseleleri boýunça karary kabul etmäge haqlydyip bellädi. Hazaryň kanunyna laýyklykda, kenäriýe döwletläriniň arasynda ýa-da laşygyň hem bolsa, region döwletleriniň birnäçe ýa dengiziň tebigy serişdelerini özgertmek boýunça öýdara serhetleri kesgitleýji iki taraply ýa baglaşdylar. Şeýle laşyqlar öňki ýyllarda Össetiýa we Azerbaýjanyň, arasynda iki esasda baglaşylypdy. Iýun aýynyň başında Türkmenistan ve Kazakistan Hazır Denizi'ndeki su asti serhatlarını keskitlediler. Yurtların arasında gol çekilen ılalaşıkta her devletin Hazır Denizi'ndeki öz giyinişliğine kararsız hukukları iş olsan öz milli giyinişliklerinde tebiyi resurslarından peydalanmak hukuku berkidildi. Hormatlı ngelizler, kardeşim, gödörlü ngelizler. Häbärlik radiosyny täzelikler, maqalalary, wideo ýatdyrlaryny we foto Twitter we Facebook sahalaryndan hem ýaýratýarys. Sanly mediat adatlyk radiosu. Geplier adı atlı bir adet. regional fiynimiz doga mettir yar. Son kaylarda demirgalık uwan sanın kopruluk şertlarning yaramazlaşan uwarda kolksalar haberler geliyar. Şeide haberlarning bir olsa Tsar pul vilayetinden geldi. Bu sevitte jengsilerin 16 san uwan ele geçiren hükümet uyushlarning olsa vilayetteki en çimi karı posti terk edenler adilyar. Bu arada jikmeji ipmelumatı kavurla kavartyseniz Şaymerdan ul Muratdan alaling. Demir Qadyk Awganistanyň Serpul welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň has ýaramazlygy barada maglumat gelip goýşýar. Bu welaýatyň Köýstanat atly etrawynyň obalaryna jeňçiler kontrollyga diýer. Dağlyk ýerlerde daşar ýurtly jeňçiler hem ýerleşipdir. Feyyat, Balhab, Fençarak we Gözbendi atly etraplaryň obalarynda söwüşçiler hereket edýär. Sozmagala atli etrafinam 16 obasini militanlar basa balibdir. Serpil vilayatin merkezine de cengçilerin guahemsaliyanlani diputatlar mealime diyar. Obaların talip yaralarinin eline geçendini Sozmagala etrafinin hakimi hayatilla hayatam ikrar etti. Avgan guyishleri öz harbi postlarini terk ediptir. Arbaki atli yerli yaraqlylaram jengchilere garshi gürüşmendir. Yerli polisiya gollukçylary Talibana garshi töwüşmekden boynuwa çaryptyr. Şu sebäpten obalar talib militanlarynyň eline geçipdir. Sołmagala etrabynyň merkezine de jengchiler qyşyk görkezýär e dip hakim awatlyk radiosyny aýtdy. Hakykatda Taliban, "Şai mahalym, <laughs> mazgara, bidun jang, bidun dergiri, fark Demir Qadyk Awganistanda hopsuzlygy üçin etmek üçin döwletiň çäre görmeýändigini Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzalary nägelelik bildirýär. Demir Qadyk Awganistanyň söwüş meýdanyny deputatlar aýdýar. Milli Meclisiň Terpil welaýatynyň agdasy Xanym Edide Jellisiň aýdyşyça, bu welaýatyň halky talep jeňçileriniň gabagynda Tutuş Terpil welaýatyny jeňçiler howpa bandyrýar. Wagtynda çäre görülmese, Terpil welaýatyny jeňçilerin tiýlikde basyp almak mümkin, dip deputat aýtdy. Mardom Serpilda masri talaba qarar dara. Manatiq Serpil Jellis Президент Ganeni Serpil vilayatyna safar etmäge çağırdy. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlygy üpçin etmek üçin hökümetiň alada etmeldigini deputat belläp geçdi. Ma az raisebe jamhur <laughs> taqazaýma ýa-da ki tu Demir Qazıq Awganistanda yağdayın qadaly däldigini resmiýlerim boýnalýar. Serhat ýaqada ýerleşen etraplaryň hop astyndadygyny aýdýar. Awganistanyň gorunmak ministrliginiň söýçüsi general döwlet wezirining aýtmagyna görä, jeňçiler öz hücumini Serhat ýaqada ýerleşen etraplara gönükdiripdir. Gündogor, Demir Qazıq we Günmatar Awganistanyň merkezi Adi ýurtlar bilen serhatleşen etraplarynda ýaraglylar toplanypdyr. olaryň arasynda da saryurtly militanlar hem bar. Ýöne etraplaryň merkezi döwletiň häkimetinde diýip Wazirli Aýdyar. Şalta häkimet näşde. Muhalifin kowlyşy çypasany bany Britwiki. Serhadi ulusy walidi. Badashan kizeni ulusy walidi. Serhatyaka qada yerleşen etraplarda howpsizlik şertlärinin gowdalygyny Afganistaning İçeriş İşleri Ministerligem tassyklady. Serhatyaka etraplarda döwlet garşydashlarynyň hereket edýanynyň İçeriş İşleri Ministerliginiň sözüçsi Saddyk Saddyghi aýtdy. Çagny bolsa wali maas näme jemgyýet 42 ýer berýär. Bu waliha jeňçiler pul toplap alýar. O bohozuluk önümlünüm cengçilerin hakalyanını yerli yaşayıcılar ay diyar. Buğday ve böyleki kalli Taliban onun on bir tölü kalyar. Demirgazık Avganistan'ın bağlan velayetinde halktan paş topla balmağın üstünde talib yargılar bilen hizb islami cengçilerinin arasında çatışkan bolubdur. Şaymerdan olumradi, Kavuldun, Azatlıq, Radius, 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 Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomyzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. Tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeke täk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler adatly radio hormatly lejler habarlar günnelik programmamyz dinleýärsiňiz. Regionyň türkmen sanyny gelýär. Ýöne olar adatlygyň web saýtynda düýünki çap edilen makalalary, söhbetleri galdyrylan pikirleriň käbir ýerine göz Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Birleşen Milletler Rombasynyň baş sekretarynyň merkezde adiýa saýlar bilen bagly hukuk talaplary barada makala okuwçylarymyň ýeri sady daýhan şeýle Salamu aleikumlar. Hukuk diýilýän zatka inançda türkmen sahnyny 2007-nji ýyldan bäri ýok. Hukuk dili ýanda o dolkem o diýen kanallar <laughs> bolunjagynyň saparmyrat äkitdi. Inne wapsa ýok. Türkmen sen ministr ýa bilmän soň meňleşip ýagdaýy ýit işleseň bolýa. Bolmasa biýeňe görä diýeni ýaly. Ölsün gümearlar, ýoksa hem gaňy çiýerler ölüňsen diýip sahady Dayxan oğlu ýalypdyr go käbir <laughs> biýdülgünçülikler ýa Bu da atlara çere örtüler hiç kim garşy bolmasa gerek diýipdi. Azatlyk radiosu 9-njy ýylyny tutsulukda raýat aktivisti Gulgel Ana Niyaz bilen 2004-nji ýylda geçirilen söhbetdoşlukdan hem bir bölük efiri berdi. Bu söhbetdoşlugyň aşagynda täsir galdyryn okujymyz Gulgel Ana 2008-nji ýylda türkmen sahnä gelip Gurwan Gulyň ýüzünden näkmäs gaýryp oň hakyky ýüzüni iýle görkezdi diýip ýazypdyr. Emma bir dip ona cevap yadan başka bir okuyumuz Kur'an uluyunun hakiki yönü bir yerinin açıp görkezmeği gerek değil. Ol öde ödünü görkezip oturuyor. Bundan beter neyime gerek? İl halk gözünü bir kimse elin ulan açıp görkezecek mi? Açıp bilersin mi deyip bir diyen okuyumuz tesir kalırıptır. Hormatlı dinleyiciler adatlığın makarlarını, tökköt döşlüklerini, yadalayan tesirlerden tanışmak için, ödünüzken pikirlerini dayatmak için adatlığın tesirlerini, Wep saydyna hem sosial ulgamlardaky faikplaryny girmege çağıryardy. <Sessizlik> Geplier adatly radio hormatly ingilizler türkmenistanyny 20-ýyldykdan gowrak wagtda urloqan gurluşyk meýdanyny urly. Şol meydanyny gurulan gurluşuklaryň biri awada kurortiýada din zalys dolaw bolup durýar. Olar bir awadanyň ýerine yerli latyn ýaşaýyş saýlar daçalary bolardy. Ol adamlaryň soň awadan 40 kilometr ara daşlykdaky garşy dornoşonlyk emma goýdy olaryň täze ýerlerinden hem göçmeli bolanyny geçdirildi. Ölüm zaýyny ýerini ýitirýän adamlara hiç öwül pulunyň berilmeýänini aýdylar. Bu arada Balkanna olan yazı Aman Murat Buğay filan kardeşim Sehra'nın geçiren sökvet döşlüğünü bilerek de dinleyin. Aman Radağı avada siyahatçılık öz oğlunun kuruluşu için deyilip şol sevitte yaşayan yanı ünlün hem yaşap gelen münglörçü yaşayıcı bu sevitten göçüp gitmeye mecur olu ya da olurun cahilleri yumrulu. İnni şol yaşayıcılar hedir kvaltı nire de yaşayar. O yerde bre avada ovası vardı, kadim kavada ovası. şu yerdeki zaylarına pasportlarım yazı edilenini. Hem de 13 mündün köprek dağsa zaylar vardı. Yedara karhanalan dinzel spoloğu vardı. Yörüytü devlet büccetinden pul koy verilip, maaleseri işte koy verilip falan dinzel spoloğu şu 2007. yılda Ababa Dinzar Spolo'nun kuruluşunun başlanma ulen, solar yıkılmar edildi, ondan olur. Mezuri adayda başlarım saramal vorlular, çimgelen yöre göçtülür, yasadan karşı pasiyolunu göçtülür, şu yerde de öğütlerinin maliyy adayna vore, güçyeterna vore, zahidari hallıdır. Yönü uca uranam uca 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 Amanrada Türkmenne iki göç bir talang diyen bir nakıl var önkü avada oğlasında yaşayan yaşayıcılar hem 2 yedek göçmeli olup durlar. İnni son şol yaşayıcılara haysa olsa bir variant hüdürlönüptür mi? Ya da bir kompensasiya beriliptir mi? Bu var da mağlumatınız var mı? Anip mağlumatın var. Olara kompensasiya törünmedi. Hem de şolların övünün gövün işleyen Yasi shayjal hatta mellek yerin haash ederlerine de, so haashlarinin de yuzunulli, zuda baska baska yerlerden oluru mellek yerini huduruludular, oluru atabawi deniz yakasinin yasi shayjilari sol suylin so yerleri almaktan yuzugurdular. Aman mırada, şöyle hel ki avada oğvasının yaşaycıları birinci göçürlönen avada siyahatçılık doğuluğunun kuruluşu üçün deyilip cahalar yumrulup göçürlüptür de. İni ikinci yanlış o karşıda yaşayan yerinden nemi sebepten göçürlüptür. Yani ikinci yedek göçürlümeğine, ikinci yedek cahalarının yumrulmağına nemi sebep olupdur. Bu yerde yok. Doğulut tarafından hazır bu yerden kadim ki bir eğitçilik edilen o keketek geldi. Siz devletten ruhsatsız zayi salpsınız. Devlet tarafından bölünüp verilme etkilerden zayi salpsınız. Sonun suyla prans onun doğabını zayi nadi yumurun. Yumur basan onun özünü yumuriyatı çeydip ilahi Şol karşıdanam çıkarılan kadimi avada ovasının yaşayıcıları. Hedir kvaktı nire de yaşayalar. Kasnavoski Ağır tutmur masi etrafının demir kazığında bir o oğvalar vardı. Sol oğvaların da yaşayıcıları Kazak milletinden boran adamlardı. Kazak milletinden boranların öğrenlerinin ata vatanı olan Kazakistan Respublikası'na adamlardan satın alıp köpsi soyerde yerleşti. Kalıgım şu Krasnavos çeherinden ya da zanga pasyon bir tatlı bilsemin künçülüktörü zay, kütürat yer zorluğun satınan bir Ina amanra da önkü avada ovasının yaşayıcıları ina qarşıdan göçürülürler. Şol yaşayıcılar son şu qarşıda hedir kvaltta ne var? Yerine burda at kurulu mu? hedir hiç dat yok yani. Amanra da aşavattan gipra çıkmıda atnaşı benin gürünlengüzü çün köp sağ olun. Sivam sağ olun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýaz zamanrat bu gaý bilen geçirilen söhbet döşlüligini dinlediňiz. Bu mesele barada, ýagny yani zaýy ýakyşlyk barada kompensasiýa barada siz hem öz pikirleriňizi adatly radiosyna ýetirip bilersiňiz. Gepler adatly radio hormatly dinleyjiler indi kisa hökümetimiz türkmen xitay gal geçirjisinin urunu yaşayan adamlar barasında. Harvard universitetinin studentleri bu geçirjinin geçen yerini näko olaryň adamlaryny, olaryň durmuşyny we medeniýetini, şeýle de ekologiýa ýeten täsir bilen gadaklanyp ýürütdiler dokumental film taýýarlamagy girişdiler. Bu proýekt ýüpek ýolunyň gal ýoluna diýilip atlandyrylýar. Kardeşim Muhammed Tahir bu proýektin guramatçylarynyň biri Harvard universitetinin studenti Ben Şafer

Biz halkara e enerji geçirizlerinin onun uğru oyuncu yaşayan cemiyetlere yetiriyen tesirini öğrenme usliyardı. Siz bu proyektinizi ne ahiri durmuşa geçirmekçi? Well, the, has a number of concepts working with. we, we have this Bu we Biz energiya geçirjiniň urny ýerlap siýahat ederiz. Biz hem degişli üniversitetleriň we jemgyýetleriň wekilleri bilen habarlaşdyk. Olar bizi garşy alyp degişli maglumatlary tapmagy himayet ederler. Proýektiň çägini we Pekinden urumça, onuň aňyr hem Gazagystanyň ferhetini siýahat ederiz. Ýolumyň dowamyny we maglumatlary toplap berlikler hem eder. It's kind of a cataloging and a logging of uh, observations and notes along the route. Siz gözüňde tutulýan energiýa geçirjesiniň ugruny ýerlap, Yes, that's that's currently the plan. We'll, it will depend on sure. yeah, different. edil şeýle. Häzirki planymyz şular ýaldyrak. Emma hava ýollar kerdürli, garaşylmadyk ýagdaýlaryň hem ýüze çykmagy mümkin. potential obstacles that we meet along the way but this will also be a part of the project. Siz bir awabaran mahalıňyz nahyl maglumatlary toplamagy gözündä tutýarys. That um, the, the specifics of that are rather unpredictable but I think that's a major point. Mundan nädip bolmachy <laughs> gerek? Teýli, bu görnüşdäki proýektlerde öz intuisiýany <fact, laughs> bilewaglamaly bolýarsyn. Her sewutyň her ýeriniň öz aýratynlygy bolýar. And the reasons that are going on there and how it might be related to larger issues in the region. Siz her bir oba sayahat eden mahalanyz hayistir bir anyk maglumatyn anyk yagdyň üstüne açmak çolýanyz my? Biz bir uly infrastruktura proyektinin adamların durmuşuna nekil tehir yetiriyenini öğrenmek için oluyor. Yani bu geçirciğinin adamların durmuşuna ne derecede ütgüdönlüğünü anıklayacak oluyor. Uh, what are the the broader implications of that Siz qaz geçirjinin geçiyan uğur boyunça ekologiki yağdeleri hem seyretmekçi mi Yes uh, ecological impact is, is, of course a concern um we How <laughs> ecological yağdeler hem <doing> bir qılıqlandırır Berdi bellap geçmeli <laughs> bir yağday var Biz siyasi aktivist hükmünü ne akıllıdır bir proyekte katışma üstlemiyoruz. Biz sinci, biz yağdayları hasavalıyoruz.

Azatlyk makarlaryny töhkwet döşlüklerini yazylan tefsirlere göre ilalyň Türkmenistan halkyny howada elektrik togunyň üçüşi baradaky makalydyr töhkwet döşlükler hem okuwçylarymyzda ulgalyklanma jederler döredipdir. Mysal üçin Murad atly okuwçymyz bu atlar tewigat bilen bagly toga baglyp ýatdyr. Gara Murad atly okuwçymyz bolsa Dubayda dün 52 gradus ysy howa warly, jetde de bolsa 55 gradus ysy bolupdyr. Tewigat näme sebäpden diňe Türkmeniň togunyň ötürýär. Muňa halk günäkärmi ýarypdyr. Hormatly lêjler, alaatlygyň köp sahypasyna girip, täze bilen tanışmagy hem öz pikirleňizi ýazmagy maslahat berýär. Suning bilen habarlar günümüň wagty tamam bolýar. Onu men ýok, şonuň üçin urwanyp bardym. Gepleşiklerimi saňala hereketmeden soň bilersiňiz, torkunlarymyza